Gelin gepleşimizin şu yerine bu yere gedelence gelen deň dostlarymyzyň biri bilen tanış bolalım. Men Aşgabat şäherindäki 16-njy orta mekdebiniň okuwçysy Nesilhan Çaryýew. Men esasy okumdan soň sportyň futbol görnüşi bilen meşgurlanýan. Ynha men bugün deň dostlarym bilen Arkaç Tewda dinç alış merkezindäki çağılan oýun meýdançasyna gedelenje geldim. Bu ýerde sportyň käbir görnüşleriniň tilsimine meňzeş oýunlar hem bar. Basketbol halkasyna pökküýüni salmak ýaly oýunlary muňa mysal getirmek bolar. Biz bugün bu ýerde wagtymizi şadýan geçirdik. Şäherimizde örenken oýun meýdançalary şehri zamanın baqi bahari fagdınlığın ak sehri Türkmen sportuna şöhrat Gede sport toplumları hayran edya iklimleri Sport ak bağıtın minberi Türkmen sportuna şöhrat Milli sport görelleme arkadağı ferdarımız Milli lider yürüyemez Topaktan terpayımız Milli sport görülemez Arkadağlı serdarımız Milli lider yürüyemez Vatan nurlu naimız Türkmen sportuna şöhrat Milli sport görülemez Arkadağlı serdarımız Milli lider yürüyemez Topaktan terpayımız Milli sport görülemez Arkadağlı serdarımız Milli lider yürüyemez Vatan nurlu naimız Türkmen sportuna şöhrat İnsanyň berk bedeni bolmagy üçin sportyň şeýle-de beden terbiýanyň ähmiýeti ören uludyr. Beden terbiýä bolsa sport oýunlary, beden maşklary, gedelenişler hem degişlidir. Şonuň üçin ýaş nesiller hem ýygy-ýygydan gedelenişlere çykýarlar. Pursatdan peýdalanyp biz hem 7 aprel bütün dünýä saglyk güni bilen Mähriban ediz halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsüremizde mutlaýar. Şeýle tüýjüden tüýjü arzuwlar bilen gepleşigimizi owadan aýdymlar bilen dowam etýär.
futbol, basketbol, suda yürümek, yengil atletika, ağır atletika, buzda çıkmak, Türkmen görüşü sağdan durmuşun melkemdir. Kahraman arka dağmıdın, arka dağ kahraman serdarmıdın sayesinde güllesin spor. Biz yaşadık sürgünlerimizdir, yaklaşık emeğlerimizdir. Kahraman serdarmıdın sayesinde milli sportumuz şefrat. Biz yaşadık sürgünlerimizdir, yaklaşık emeğlerimizdir. Kahraman serdarmıdın sayesinde milli sportumuz şefrat. Spor, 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 spordan şefrat. Oyun meydançasında gördüm bir çağacığı, Mehriman ejesinin en aýja bağlajığı. Aýlanyp böri ýapyşyp, ejesinin elinden hedil edip gülýärem, dürde kulýär dilinden. Ilkä tomoşa etdim, herhilije oyununy. Soňam barıp çağany götürdüm men boýnuma. Oyun meydançalarynyň goý köp bolsun çağasy, güli oýnap şatlansyn bagty döwrüň bağlasy. Mehriman çağalar ediden duşar. Biz gepleşigimizi çağalaryň oyun meydançasynda dowam etýäs. Gelin bu ýere gelenjeklerimizden biri bilen tanışalalım. Jigem özüň bilen tanışaýdym. Men Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji orta mekdep okuwçysy Emine Meredowa. Men hem esasy okumdan soň 3-nji çağlar soňra mektebinde skripka hunary boýunça okaýarym. Do, re, mi, fa, sol, la, si, 7 doğan hemmesi. Olar kompozitoryň iň ýakyn kömekçisi. Notalary öwrenýäs, nota bilen çalmaly. Ýöne öwrenjek bolsaň, muallim Halipadan
Madan tälim almaly. Men şu okuw ýylynyň dowamynda bir näçe sazlar çalyp öwrendim. Ýerine ýetirýän sazlarym bilen bayramçylyk dawralaryna hem gatnaşdym. Güneşli diýarymyzda bahar passy hem özüniň toý bayramlary bilen şadlyk şohuna beslenýär. Ýaz ýeltir agaçlar boýalypdyr ýaşly. Guljagazlar meňzeýär, gülýek kamyň gaşyna. Başı garly daglaram, tahyýamaly kesteli. Ýörjigim jan bilece. Kuşlaň sesini eşdelik. Zaýdym sazsyň otuny öwrenmäne, ahly şertler döret berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. 7 aprel bütün dünýä saglyk güni bilen gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy, mehriban eziz halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýar. Aşağı şehirinin daşary ýurtlarynyň ýeri-telestirilen bir ýyl orta mekdebiniň gapawçysy Alihan Nurmuhammed. Sport bilen meşgullanmak insan saglygyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Şonuň üçin hem ýaş nesillerin her biri sportyň dürli görnüşleri bilen ýygydyrilmiş meşgullanyp öz bedenlerini berkitýärler. Saglyk baýlygym diýip seher bilen maşk edýän, kalbymy buýsan şoýup seher bilen maşk edýän. Saglyk bolsa bedenni, ruhun galýar belendir. Şonuň üçin her günne seher bilen maşk edýän.
Sagdyn durmuş maksadym, hijem gowşamaz badym. Göteriler gowun şadym, seher bilen maşk edýän. Men hem ejem bilen Arkaş Sowda diýen jaş merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasyna gedelenje geldim. Onha görüşimiz ýaly bir ýerde oýun meýdançalary eken eken. Çağalaryň oýun meýdançasyna hereketli oýunlar oýnap, bedenimizi berkitmäge, ähli şertleri döret berýän. Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarmyda köp sawalsyny aýdýan. Bütün dünýä saglyk güni münasib etdi. Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarmyda ähli evi halkymyzy tüýsürekden mutlaýar. Bahtiyar beni bahtiyar
çağalaryň sagdyn berk bedenli bolup ýetişmekleri üçin ýurdumyzyň ähli künjeklerine sport toplumlary, ýöreýteleşdirilen sport mektepleri hereket edýär. Şeýle-de selgählerde medeni diňjalçyk merkezlerine, ýaşaýyş jaýlaryň ýanaşyk ýerlerine çağalaryň oýun meýdançalary yerleşdirilenler. Çağalar şol oýun meýdançasynda hereketli oýunlara meşgul bolýarlar. Hereketli oýunlar bolsa, çağalara diňe bir güýmenje däl, eýsem çağalaryň berk bedenli bolup ýetişmeklerine özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Bize şeýle mümkinçilikler döretip berýän. Gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarmyzy aýtýar. Şeýle tüýjden arzuwlar bilen Bagtyar Çağaly atly gepleşigimiziň bu edek sanyny geçirip gutarýar. Gepleşigi alyp bardy. Aşgabat şäherindäki 17-nji orta mekdebiň okuwçysy Şahzada Rahmanow. Mehriban çağalar, edeň dostlar, gepleşigimiziň innik sanlaryna görüşýänçä hoş, sag bolun.
alym binasy. 2015-nji ýylyň 25-nji maýynda Bekraw köçetiniň kesişýän ýerinde dawaraly ýagdaýda açylan alym binasynyň umum beýikligi 36 metr bolup, oň ýokarlygyna uzalyp gidýän aýratyn binagarlyk usulyna ýerine ýetirilen sütunlary ýokarky umum binada ýerleşýär. Ýokarky böleginiň açylan güllüň keşfini ýatladýan görnüşde gurulmagy berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe türkmen alymynyň gülläp ösýänligini beýan edýär. Binan ýokarky böleginde Günülgomynyň 9 planetasynyň görnüşi şekillendirilendir. Alym ýokarky tehnologiýalar uğru boýunça hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýurdumyz bu uğurda öňde barçy daşary ýurt alym merkezleri bilen gatnaşyklaryny işçiň putulandyrýar. Netijede watanymyzyň dünýä almanlaky şeýle hem tutuşlugyny halkara derejesindäki awraý aýdydarly ýokarlanýar. Salam mehribany ýyldaşlar, berkarar döwletiň täze ýabynyň galkynşy döwründe asuda asmanyň astyna paragat demeniň üstünde işretli zamanada ýaşamagyny kösüregimden arzu edýär. Gahrman arkadamynyň arkadaly gahrman terdarmynyň taýsy tagallar esasynda biziň ýurdumyzda jemgyýetiň sagdan ýaşamagy, şeýle hem asuda ýaşamak üçin uly işler amala aşyrylýar. Onuň aýdyň tutnama hökmünde biziň ýurdumyzda raýatlaryň ýagny jemgyýetiň esasy baýlygy onuň saglygy bolmak bilen ýurdumyzyň eller tutulýan siýasatlarynyň biri hem jemgyýetiň saglygy bolup durýar. Biziň ählimiziň bilişimi diýäli her ýylyň aprel aýynyň 7-sinde bütün dünýä saglyk güni giňden dawaraly ýagdaýda bellendirilýär. Şol bayramçylyk şany sene münasibetli diňe bir biziň paýtagtymyzda däl, eýsem ýurdumyzyň dürli künjaklaryna hem bayramçylyk çäreleri, sport beden terbiýe çäreleri geçirilýär. Naha bugun kun Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýinde muzeýin hünärmenleri şeýle hem ýurdumyzyň dürli kärlerde zähmet çekýän kärdeşlerimiz bilen sport sagdanlygyny we gözelligiň ak ýoly atly tegelek stoluň başyndaky söhbetdeşligimizde başlaýar. Mehriban adamlar biziň şunuky gepleşigimizde Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty, Türkmenistanyň mejlisiniň daşky urşaw goramak, tebigatdan peýdalanmak we agresiýanaga toplum baradaky komitetiň agzasy Allaýar Omarov şeýle hem Aşgabat şäheriniň 10-njy saglyk öýüniň bölüm müdiri Sapargul Türkiýesowa Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň sportyň gaşky we suw görnüşler kafedrasynyň mugallimi Hemran Nurmurat daglar gatnaşýarlar. Hormatly mehmanlar, size gepleşigimizde hoş gördük. Allaýar gepleşigimiz bilen başyn başladyk. Ýagny biziň ýurdumyzda saglyk siýasatyny alınıp barylýan işler dogrusynda görüň bermegiňizi haýyş edýär. Köp sag bolun, dogry belläp geçýäňiz. Her ýylyň 7-nji aprelinde bütün dünýä saglyk gününiň bellenilmegi tutuş dünýä jemgyýetçiligi üçin ajaýyp waka. Sebäbi bütün dünýä saglyk güni adamzadyň başynyň altyn täje hasaplanylýan saglygyň, sagdynlygyň, ruhy belentliginiň bayramydyr. Tutuş dünýäde bolşýaly sagdynlygyň, ruh belentliginiň ýurdu bolan garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde bütün dünýä saglyk güni münasibetli her ýyl köpçüliklerin beden terbiýe sagaldyş sport çäreleri uly ruhy belentlikde giňden ýaýbanlandyrylýar.
Sagdyn durmuş ýörelgelerinden uğuralanyp geçirilen çäreler ýurdumyzda ilatyň saglygyny goramaga, beden taýdan berk, ruh taýdan kämil ýaş nesilleri kemala getirmäge ören uly ýardam berýär. Bütün Dünya Sağlık Günü münasibetli hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyzyň özüniň gatnaşmagynda her ýyl köpçülikleýin velosipedli ýörüşleriň geçirilmegi ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy hasaplanylýan adamlaryň saglygyny goramaga, sagdyn durmuş ýörelgelerini hasda putulandyrmaga döwlet derejesinde mühim ähmiýet berilýändiginiň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynda Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýip belenilýär. Şoňa görä de ýurdumyzda häzirki wagtda çenli ilatyň saglygyny goramak, keselleriň öňüni almak, olary ýok etmek, saglygy goraşy, derman senagatyny dünýä derejesinde östürmek boýunça köp işler amala aşyryldy. Mundan beýlekde bu gurda giň möçberli işler yzygderli dowam etdirilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň öňden görjülikli, parasatly başlyklygynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzyň sagdynlygyň, ruh welentligiň, sportyň mekany hökmünde dünýäde gazanan awraýynyň hasda belende göterilmegi babatda giň möçberli işler yzygderli durmuşa geçirilýär. Güýç guwatyň, zähmetiň, dörejçilik işçiliginiň umuman avadan durmuşun gözbaşı olup durýar. Tagdynlygyň gözbaşı olup durýan sporty östürmek ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri olup durýar. Şunun bilen baglykda häzirki döwürde eziz watanymyzda giň germe eýe bolan köpçüliklerin beden terbiýe sagaldyş, sport hereketini östürmäge aýratyn uly ünüs berilýär. Saglyk döwlet maksatnamasy, beýleki uzak möhletlerin döwlet maksatnamalary esasında ýurdumyzyň şäherlerinde, owa ýerlerinde lukmançylyk, sport düzümlerini döwrewaplaşdyrmak boýunça binalardyr, desgalar yzygderli gurulyp ulanmaga berilýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağımyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyzyň görelde bolmagynda ýurdumyzda köpçüliklerin velosipedli ýörüşleri, awtologsyz günleri, ähli halk bag ekmek dawaralaryny geçirmek asylly däbe öwrüldi. Gahrman arkadağımyzyň başyna başlan hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam edýän jemgyýetiň täze ekologiýa medeniýetini kemala getirmäge gönüktirilen bu ajaýyp işleri halkymyzyň uly goldawyna eýe bolmak bilen halkara jemgyýetçiligi tarapyndan giňden makullanylýar. Bilişimiz ýaly 2018-nji ýylyň 12-nji aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 82-nji mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip yglan etmek hakynda kararnamanyň bir agızdan kabul edilmegi munyň aýdyn suwutnamasydyr. Şonuň ýalda 2022-nji ýylyň 15-nji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde bolsa, ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulak ulgamlaryna girizmek atly kararnama bir agızdan kabul edildi. Ýurdumyzda her ýylyň 3-nji iýununda bütün dünýä velosiped güni hem giň gerim bilen bellemeklik ýokary derejede alınıp barlar. Şu ýerde saglyk, sagdynlyk, insanperwerlik hakynda söz açylanda gahrman arkadağımyzyň başlangyjy bilen binýat bolan Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky hondarlyga mätäş çaglary himayet vermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýurdumyzda şeýlede tutuş dünýäde adamlaryň saglygyny goramakda, esasen da adamzadyň geljegi bolan çağalaryň saglygyny goramakda alyp barýan asylly işlerini dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ýokary baha berilýändigini uly buýsonç bilen bellemek isleýär. Ýa-ni ýakynda 28-nji martda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadağymyz, Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyryp Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky hondarlyga mätäş çaglary himayet vermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň müdiriýetiniň mejlisine geçirdi. Mejlisde hondarlyga mätäş çaglary himayet vermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň döredilen wagtyndan beri tutuş ýurdumyz boýunça näsaq çagalaryň 758 sanysyna operasiýalaryň geçirilendigi, Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky çağlar sagaldyş dikeldiş merkezinde 2467 çağanyň döwrebap sagaldyş dikeldiş bejergisini alandygy, merkezde innowasion tehnologiýalaryň yerli tebigi serişdeler bilen utgaşykly ulanylmagy arkaly toplumlaryň dikeldiş bejergisiniň ýola goýulandygy barada aýdyldy. Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky hondarlyga mätäş çaglary himayet vermek boýunça haýyr sahawat gaznasynın hasabynyň dünýä ýurtlaryna, ýagny Türkiýe, Ukraina, Awganistan, Iran, Russiýa, Täjikistan, Palestina ýaly dünýä ýurtlaryna insanperwerlik kömekleri uğradyldy. Häzirki wagtda
hayır sahavat gaznasynyň alyp barýan insanperwer işlerine dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly üns berilmegi, gaznanyň halkara giňişligindäki awraýynyň barha belende galýandygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Fursatdan peýdalanyp garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumuzy bede wady bilen östürmekde, saglygy goraýyş, sport ulgamyny döwrebap kämilleşdirmekde alyp barýan giň möçberli işleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdanymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýaryn. Gahrman Arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdanymyzy, ähli Türkmen halkymyzy bütün dünýä saglyk güni münasibetli tüý süregden gutlaýaryn. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman serdanymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli, tutuş adamzat ähmiýetli alyp barýan döwletli işleriniň hemişe rowaçlyklary beslenmegini arzu edýärin. Taparulence tehwetimiz bilen dowam etsek, ýagny biziň ýurdumyzda saglyk syýasatyny alınıp barlayan uly işler, ýagny saglyk beden terbiýe, sport desgalarynyň gurulmagy, şol desgalardaky insanky täze tehnologiýalaryň üpçün edilmegi, şolar dogrusynda bir giňişlen gurrun berseňiz. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman serdarymyň ýol başçylygynda raýatlarymyň saglygyny goramak, berkitmek döwlet derejesindäki ul aladan birine öwrildi. Gahrman Arkadagymyň özü tarapyndan döredilip durmuşa ornaşdyrylan milli saglyk maksatnamasy doldurmuşa ornaşdyryldy. Şu saglyk ulgamynyň binýady düýbüni täzelenip dünýäniň iň ösen derejesine ýetirildi. Häzir özüňiziň bilşiňiz ýaly biziň ýurdumyzda bir näçe diňe bir şäherlerde däl, eýsem çetgiraka obalarda hem dünýä ülgünlerine laýyk gelýän saglyk goraýyş idaralary, saglyk öýleri, hassahanalar, halkara merkezleri kurulup açılıp ulanmaga berildi. Bularyň ählisi bolsa dünýäniň iň bir üsen lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyrylyp, raýatlarymyzyň arasynda keselleri irki döwürlerde ýüze çykarmaga, hem de şolary iň ýokary derejede lukmançylyk kömegini bermäge mümkinçilikler döretýär. Ýene de bir bellemeli Gahrman Arkadagymyň özü, Gahrman Arkadagly serdarymyzyň özü biziň ýurdumyzyň ähli ýerlerinde TV'yi melkemleriň çykýan ýerlerinde bir näçe şipahanalary gurmak barada karara golçek, täze şipahanalaryň bir näçesi gurulup halka hyzmat edýär, hem de öňkü şipahanalaryň durky täzelenip, olar hem halka doly hyzmat edýär. Bu bolsa keseliň dikildiş döwründe, keselleriň öňüni almakda şipahanalaryň hem de jergitiň diňsiz taýsy uly ähmiýeti bolup durýar. Muna başgada saglyk ulgam barada aýdylandy hökman Gahrman Arkadagymyň özüniň adyny göterýän Gurbangulberdi Muhammedow adyndaky howandarlyga mätäş çağılara hayır sogawat bermek baradaky gaznanyň döredilmegi. Hem de şu gaznanyň esasynda biziň bir näçe çağılarymyz sagdyn çağılaryň hataryna goşuldy. Ine biz özümiz Lukman hökmünde biziň öz raýatlaryň arasynda bolmak bilen şol ene atalaryň bu ýetonçyny özümiz görüp şolaryň biziň Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly Gahrman serdaryna aýtýan alkyşlaryna şaýat bolup durýar. Mundan başgada soňky wagtlarda häzir ine çağanyň saglygyny has bir ýokary derejede saklamak, sagdyn inelerden sagdyn çağan kemale getirmek barada bir näçe resminamalar, maksatnamalar kabul edildi. Şolaryň esasynda da häzir sagdyn ine sagdyn çağa siýasatda öňe sürilip şeýle bir ineler barada, çağalar barada döwlet derejesinde olaryň saglygy barada uly işler geçirilýär. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman serdarymynyň özleriniň aladalary netijesinde biziň ýurdumyzda sport ulgamynyň ösdürilmegi, saglygyň bir döwlet derejesinde alada edilmegi netijesinde biziň ýurdumyz bir näçe kesellerden, ýokunç kesellerden azat ýurt hökmünde bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň guwahnamalaryna eýe boldy. Mundan başga-da ýokunç däl keselleriň öňüni almak üçin hem biziň Aşgabat jarnamanyň esasynda ýurdumyzda ýokunç däl keselleriň öňüni almak üçin uly işler geçirilýär. Siz özüňiz hem görýän bolsaňyz, ine biziň ýurdumyzda häzir sportyň
hat bir ýokary derejä ýetilmegi netijesinde diňe biziň ýaşlarymyzda, ýa-da biziň orta ýaşan adamlarymyz, gartaşan adamlarymyz hem özleriniň ukuyplarına görä, saglyklaryna görä sportyň belli bir görnüşleri bilen meşgullanýarlar. Bular bolsa adamlaryň raýatlarymyzyň bir bedeniniň berk bolmagyna, ruhunyň belent bolmagyna sportyň bir deňsiz, taýsız uly ähmiýeti duýulýar. Görşüňiz ýaly häzir biziň şol köp yerlerde gartaşan adamlaryň velosiped sürýän yerleri ýa-da olaryň ýörep gezip etýän yerlerine duş gelýär. Çağlarymyzyň kiçiliginden başlap eýem enatalary bilen şo maskala lukmalary köplenç maslahat geçirýärler. Olaryň öz ukuybyna görä, ýaşyna görä, saglygyna görä hökman sportyň bir belli görnüşi bilen ýa kiçiliginden şolaryň meşgullanmaklaryny biz maslahat berýäris. Şoňa da bolsa häzir raýatlarymyzyň köpüsi hökman şu sport meydançalarynda sport bilen özleriniň ýaşyna görä, ukuybyna görä, saglygyna görä hökman meşgullanýarlar. Bularym raýatlarymyzyň saglygynyň bek bolmaganda, berk bolmaganda, ruhunyň belent bolmaganda hem de olaryň ýaşlarynyň ýaşaýyş möhletiniň uzalmaganda uly ähmiýeti bardyr. Hemmemiziň bilşimiz ýaly Gahraman arka dağımyzyň Jowhar paýgatyndan joşup çykan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri ulmy ensiklopediýasy biz lukmanlaryň ýan kitabymyza öwrilse, halkymyzyň bir saglygyna saglyk goşan mukaddes kitaby öwrildi. Sebäbi bu kitapdan biziň ulydan kiçi ähli raýatlarymyz özleriniň saglygyna degişli gerekli maglumatlar alyp bilýärler. Sebäbi şu kitabyň bir uly ähmiýeti bu kitabyň sada dilde ýazylmagy hem de kitapda şol meýdanda göýgörüp oturan oturuşýal dermanlyk ösümlikleriň suratlandyrylmagy hem de düşnükli dilde ýazylmagy bu kitabyň ähmiýetini has hem artdyrýar. Ine şu Gahraman arka dağımyzyň bize peşkeş berýän biziň bir lukmanlaryň her bir bayramçylyk, hünär bayramçylyklaryna her bir tomy bize şol peşkeş berilýär. Şu kitabyň esasında bolsa biziň her bir sagly öýlerimizde, sagly goraş edarlarynda fitabar otoglar döredildi. Şu fitabar otoglarynda da giň işleýin dermanlyk ösümlikleri barada maglumatlar berilýär. Hem de dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanan melkemler biziň raýatlarymyza hödürlenýär. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli bütün halkymyzy, Gahraman arka dağymyzy, arka dağly Gahraman serdarymyzy gotlaýan Gahraman arka dağymyzyň arka dağly Gahraman serdarymyzyň jalary sag bolsun, başlary belent bolsun, il bähwitli bütün adamzat ähmiýetli ähli diýen işleri hemişe rewatçylary wetlendim. Taparulýança beren gyzykly görüňleriniz üçin köp sag bolun. Alyp barýan işleriňizde ul üstünlikler ýar bolsun. Hemram oğlum tehwetdeşligimiz siz bilen dowam etsek Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman arka dağymyz, arka dağly Gahraman serdarymyzyň ýol başçylygyna biziň ýurdumyzda sport beden terbiýe oýunça bir näçe uly işler amala aşyrylýar. Şol siziň institutuňyzdaky talip ýaşlarymyzyň hem sport beden terbiýe orunaky alyp barýan işleri dogrusynda bir görüň berseňiz. Hawa doğru ve lakkeştiňiz an haber karar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne Gahraman arka dağymyz, arka dağly Gahraman serdarymyz beden terbiýe we sport ulgamyna aýratyn ünit berýär. An hamyňa mysal edip ýurdumyzyň ähli welayatlaryna, etraplaryna bir näçe ajaýyp sport tesgalary, sport mektepleri, stadionlary, atçylyk toplumlary gurulyp ulanmaga berilýär. An şular ýaly ajaýyp sport tesgalary hem dünýä ülüňlerine laýyk gelip bu ýerde bir näçe iri halkary ýarşlaryny, şeýle hem Aziýa çempionatlaryny, dünýä çempionatlaryny geçirmeklik üçin hem ähli şertler, ähli mümkinçilikler döredilenler. Anha şular ýaly ajaýyp sport tesgalaryny hem biziň türgenlerimiz öz okuw türgenleşik tapaklaryny geçýärler. Hem de öňümizde geçirjek bir näçe iri halkary ýarşlaryna häzirki wagtdan ýokary derejede taýýarlyk görýärler. Gahraman arka dağymyzyň başlangyjy bilen ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgeti giňden durmuşa ornaşdyrylýar. Ýaş neslimiziň berk bedenli, alymly, bilimli, giň dünýä garaýşly ýaşlar bolup ýetişmekler üçin ähli şertler döredilýär.
häzirki wagtda biziň ýurdumyz iri halkary ýarşlarynyň kem geçirilýän mekanyna öwrüli. Bu geçirilýän iri halkary ýarşlary diňe bir adamzadyň saglygyny berkitmän. Eýsem ýurtlaryň, halklaryň, dost-doganlyk gatnaşyklarynyň kem berkemegine uly ýardam berýär. Hormatly prezidentimiziň taýsagalasy bilen biziň ýurdumyzda biziň türgenlerimiz bir näçe iri halkary ýarşlaryna gatnaşyp altyn, kümüs, bürünç medallara münasip bolýarlar. Şeýle hem hormatly prezidentimiziň taýsagalary bilen biziň ýurdumyzda ussat tanmal tälimçiler hem işe çagyrylýar. Anha bu ussat tälimçiler biziň talip türgenlerimize spordyň bir näçe görnüşleri boýunça olaryň inçe tiltimlerini, ýagny tehnik taýýarlyklarynyň, taktik taýýarlyklarynyň hasda ýokarlanmagyna hemde öňümizde geçirjek dünýä çempionatlaryna, şeýle hem olimpiýa oýunlaryna ýokary derejede taýýarlyk görmek üçin hem ähli şertler döredilýär. Anha häzirki wagtda hem biziň talip türgenlerimiz diňe bir ýurdumyzyň çäginde däl, eýsem daşary ýurtlarda geçirilýän bir näçe okuw türgenleşik ýyňnaşyklaryna ýygy-derli gatnaşýarlar. Ýagny spordyň haýsy görnüşi, haýsy döwletde ösen bolsa, şol ýerde ýerli türgenler bilen öz okuw türgenleşik tapaklaryny alyp barýarlar. Anha Gahrman Arkadamyzyň taýsagallasy bilen biziň ýokary okuw mekdebimiziň spordyň olimpiýa görnüşleri fakultetini açyp ulanmaga berdi. Anha bu ýerde bir näçe spordyň 46 görnüşi bilen meşgullanmak üçin dünýä ülümlerine laýyk gelýän sport meýdançalary, sport enjamlary, fitness otaglary hem ýerleşdirilenler. Galy berdi biziň spordyň olimpiýa görnüşleri fakultetimizde olimp ilmi barlahhanamyz hem hareket edýär. Anha bu olimp ilmi barlahhanamyzda spordyň durly görnüşleri boýunça esasan hem spordyň velosport görnüşi bilen meşgullanmak üçin dünýä ülümlerine laýyk gelýän sport enjamlary ýerleşdirilenler. Bu ýerde esasan biziň talip türgenlerimiz lukmançylyk barlyklaryndan ýygy-derli geçýärler. Olar ýagny islenip bir ýarşa taýýarlyk gören pyrsatyny olaryň gan aýlan şulgamyny, demals ulgamyny kesitlemek ýa bolmasa biziň türgenlerimiziň türgenleşik pyrsatyny şeýlekem ýarş pyrsatyny alan şikayetlerini gysga wagtyň içinde dikeltmek hemde öňümizdäki ýarşlarda ýokary derejede taýýarlamak üçin bir näçe lukmançylyk enjamlanmaly hem ýerleşdirilenler. Galy berde spordyň velosport görnüşi boýunça hem bütün dünýä saglyk güni münasibetli biziň ýokary okuw mekdebimizde bir näçe velosport ýürüýüşleri geçirilýär. Anha olimpiýa şäherçesiniň velotrek sport toplumynda bolsa spordyň bu görnüşi boýunça biziň talip türgenlerimiziň arasynda bir näçe ýarşlar ýygy-derli geçirilýär. Anha taryhy tersalamyzda 2017-nji ýylda ýagny paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýapyk binalarda götürýän sunuňaty boýunça spordyň velotrek görnüşi boýunça hem ýarşyň geçirilendigini bellemek gerekdir. Anha galy berdi 2019-njy ýylda hem biziň ýurdumyzda iň dowamly bir nizamly hem velosport ýürüýüşiniň geçirilmegi bu orta Guinness rekordlar kitabyna hem girdilmegi bizi hasda begenler buýsanlar. Men hem şu pyrsatdan peýdalanyp bize türgenleşmäge, iri halkary ýarşlaryna gatnaşmaga döredip berýän mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadamyda, Arkadaly Gahrman terdanymyda köp sagwaltan aýdýaryn. Gahrman Arkadamydyň, Arkadaly Gahrman terdanymydyň janlar sagwaltan, ömürler uzak bolsun, alyp barýan işleri elmedama rowaj altan. Şeýle hem bütün dünýä saglyk güni münasibetli Gahrman Arkadamydy, Arkadaly Gahrman terdanymydy, mehriban halkymydy tüýs ýörekden gutlaýaryn. Hemram oğlum beren gazykly görüňiz üçin köp sag bolun. Siziň hem işiňizde üstünlikler ýary bolsun. Hawa hormatly mehmanlar, edil watandaşlar, biziň ýurdumyzda saglyk siýasatyny alyp barmakda uly işler amala aşyrylýar. Her ýyl biziň ýurdumyzda saglyk siýasaty esasynda amala aşyrylýan bir näçe çärelerin gurulmagy, şol çäreleriň jeptinde bolsa, bir näçe ýarşlaryň, sport maslahatlarynyň geçirilmegi, şeýle hem biziň ýurdumyzda diňe bir sport, beden terbiýe däl, eýsem saglyk siýasatynda hem uly işler amala aşyrylýar. Ýagny biziň ýurdumyň
yurdumyzyň diňe bir paýtagtymyzda däl, eýsem biziň kärdeşlerimiziň dogry bellek geçişi ýaly ahly welaýetlerde welaýetin merkezlerine anyklaýyş merkezleriniň gurulmagy, bu bolsa biziň raýatlarymyzyň noksanlyklarynyň, keselleriniň wagtynda ýüze çykarylmagy, şeýle hem şol beden terbiýe sapaklarynyň mekteplerde işçen alınıp barylmagy, ýaş neslin şol sagdan bolmagyna tergi berýän ugurlarynyň saslarynyň biri bolup durýar. Şeýle hem biziň ýurdumyzda alınıp barylýan şol taliplerimizi türgenleşdirmekde. Ýagny olar diňe bir biziň ýurdumyzyň çägine däl, eýsem dünýäň ýüzünde öňdäki orunlarda ýer almaklyklary, ol bolsa biziň ýurdumyzyň dünýä arenasynda at awraýynyň hasym artmagyna ýetirýär. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadağymyzyň Paýhat çeşmesinden dören Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitaby biziň Türkmen halky üçin ýan kitap bolmak bilen onnaky dermanlyk ösümlikler jana şypa, ýagny şol adamyň saglygyna urukdyrylan möhüm ugurlarynyň görkezilmegi bolsa, ýagny biziň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýiniň sergidalaryna, hemişelik sergidalaryna Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleriniň nusxalarynyň görkezilmegi, şeýle hem Gahryman Arkadağymyzyň Paýhat çeşmesinden dören kitaplarynyň, Türkmenistanyň dermanlyk ösümlik kitaplarynyň tomlarynyň görkezilmegi, diňe bir biziň muzeý işgärleri üçin däl, eýsem jemgyýetimiziň muzeýe gelýän mehmanlarymyzda şol saglyk siýasatyny ýurdumyzyň eller tutýan eýleki ugurlaryna hem ünne bermekde uly gollanma bolup durýar. Hormatly mehmanlar, biziň gepleşigimize gelip beren täsirli görüňlüğüňiz üçin köp sag bolun, işiňizde üstünlikler ýar bolsun. Bizi şeýle eşretli zamanada ýaşamana mümkinçilikler döretip berýän Gahryman Arkadağymyza, Arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahryman Arkadağymyzyň, Arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwitli alyp barýan işleri rowaçlyklara betlensin. Gahryman Arkadağymyza, Arkadaly Gahryman serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Eýdi watandaşlar şeýle ýaxşy arzulary bilen tehwatdeşligimizi geçirip gutarýar. Ýaýlymda duşançak hoş sag bolun. Alaw binasy. Paýtagtymyň Nur Muhammed Annalik we Görewli köçeleriniň aýlawyny 2017-nji ýylyň 24-nji ýanwaryna gurulan bina umumy beýikligi 15 metra deň bolan Alaw binasy beýikligi uzalyp gidýän 3 tany ýay şekilli sütünden ibaratdyr. Alaw ojak arfgal bereketiň bolçulugyň alamaty bolup durýar. Bu bolsa türkmen halkynyň bereketli we mukaddes saçagyny goýýan ul hormatydyr.
äleme nur saçyar kitap bossany. Jadyly dünýädir ençe defsany. Şirin sözi getirmeýär gussany. Açar gözi dile dogadyr bular. Barşa aydım aytsın dutarın çalıp, tuğumuz parlasın belende kalıp, ovadları bütün eleme dolup, beyik milletime dovamdır bulur. Halylar dokolsun, kakılsın darak, kalbımın nurudur buyson ya yürek, mukaddes tamdır da bişip dur çörek, beyik Türkmenime dovamdır bular. Toy tutulsun, atırılsın gazanlar, kuş depilsin, çek belentten gazallar, tirmeçi, defançi, meşhur ozonlar, asırlardan geliyen ovazlar bular. Garaşsal, bir taraf bu ata mekan, pederlerimiz köptür yurdunu söyün, arkadağlı kahraman, serdarlı vatan, şanlı geleceğimde, dowamdır dowam. Paytahtymyzda dowam etýän hyzmatdaşlyk we ösüşatly köp uğurly halkara fergi wakalara baý boldy. Halkara fergi eklimumy ösüşüň üpçün edilmegine, dünýäniň durly ýurtlarynyň arasynda ýoly goýulýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işçileşdirilmegine aýratçyn ähmiýetlidir. Garaşsyz, hemişelik bir taraf watanmyň ykdysadyetiniň ýokary depgini ösmegini üpçün etmek we işçiň maýy goýum siýasatyny alyp barmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasaga ulandyrmak bilen baglanşykly meseleleri hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urly. Bu bolsa umum ösüşüň möhüm şerti hukmuna kesgitlenenler. Yurdumuzda giňgerimli döwlet maksatnamalary, milli we sewit bähwitli ýyly taslamalar, ýygyderli durmuşy geçirilýär. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleriň degişli derejede amala aşyrylmagyna giň ýol açýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimizin tawşyrygyna laýyklykda ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň degişli hukuk bünyady töredilýär. Onun halkara ülümlerine laýyk gelmek bolsa, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen durly ugurlar öz içine alýan gatnaşyklary ösdürmekde döwrewap amatlyklary üpçün edýär. Bu ugurun kanunçylyk bünýadyny daşary ýurtly maýadarlar üçin ýeňillikler we kepillikler gödöňüne tutulýar. Ferge ýurdumyzyň we daşary döwletleriň ýeri karhanalarynyň ýüze golaýynyň gatnaşmagy dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökümine ikrar edilen Türkmenistan we ýurdumyzyň işewil düzümleri bilen gatnaşyklar ýoly goýmaga bolan gyzyklanmalaryň ýergiderli artýanynyň nowatdaky suwtnamasydyr.
halkara serge gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly taraplar bilen özara bekbetli hyzmatdaşlyk ýoly goýmaga, ýurdumyzyň hususy önüme nurjylarynyň işe uýurlyk mümkinçilikleri bilen tanışdyrmagy önükdirlendir. Paytagtymyzda geçirilýän halkara sergisine dünýäniň durly ýurtlaryndan köp sany kompaniýalar gatnaşýarlar. Durly ugurlar öz içine alýan sergide görkezilýän gymmatlyklar, enjamlaşdyrylan diýwarlyklaryň görnüşleri degişli ugurlar bilen gyzyklanma bildirýän wekiller üçin hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmekde ähmiýetli gollanmalar hyzmat edýär. Paytagtymyzyň erkin dörüjlük mekanynyň meclisler jaýyna Adalet gazetiniň redaksiýasyny guramagyny, köpçüliklerin habar berişleri işlerleriniň wekilleriniň ilim, bilim hemde dörüjlük işgärlerine gatnaşmagyna edebiýatçy alim Mäti Kösaýewiň doglan günüň 120 ýyllyk münasibetli dörüjlük duşu geçirli. Duşukda tanymal edebiýatçy alim Mäti Kösaýewiň manily ömür ýoly, ýeti tebigy zekeni bilen nusgaw edebiýatymyzy, gadymy eserler bilen öwrenmekde bitiren nusgalyk işler bar edi. Döwrümizde belli alim mollumlar eden täsirli çykyşlary çäre gatnaşanlarda uly täsir galyrdy. Çykyş edenler Gahryman Arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen şöhratly taryhymyzy, meşhur şahsiýetlerimiz, milli mirasymyz giňden öwrenilýänini, şol sany alim Mäti Kösaýewiň hemde onuň ömür ýoly we ilmi işleriniň gymmaty dogrusynda beläp geçdiler. Şonuň ýaly hem büyük alimiň türkmen edebiýat ilmine galyran ýyzy häzirki zaman türkmen jemgyýetine uly orny eýe bolup durýanyny belenildi. Çykyş edenler alim Mäti Kösaýewiň ilmi işleriniň aglaby böleginiň türkmen nusgaw edebiýatyny öwrenmekle başlanýany beläp geçdiler. Çykyşlarda 2026-njy ýylda Mäti Kösaýewiň doglan günüň 120 ýyllyk şalyny seretiniň giňden belenilýänini belemek bilen alimiň ömrüni we ilmi işlerini öwrenmek üçin Gahryman Arkadamyzy hemde döwlet başçylygymyzyň tagallary bilen giň ýol açylanyny bu ýysanç bilen belediler. Belenşiýaly zekini alim türkmen halkynyň taryhy, edebiýaty, dili, etnografiýasy, türkmen toprağynyň geografiýasy we türkmen ady bilen bagly bolan äkli meseleler bilen gyzyklandyr. Ol öwrenmäge ustad bolmak bilen bir hatarda hiç açan hemmelerden öwrenmäge utanmandyr. Ol ýöneköy daýhandanam, işidenam, çarwadanam, mollumdanam, hatda okuwçysyndan öwrenmäge aýyp bilmändir. Ensiklopedik alim diýen adalan Mäti Kösaýew Türkmenistanyň tebigatyny, geografiýasyny, etnografiýasyny, owa hojulugyny, aýgun hasabyny, ýyly öwrenmek, tebigatyň sirlerini, köýnü türkmen oýunlaryny, türkmen sazy we başlar hakyna maglumatlary ýokary derejede bilýän adam hökmüne tanapdyr. Onuň äkli ilmi işleri, durly makalelary giň halk köpçüligine niýetlenenir. Gahryman Arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiziň şöhratly taryhymyzy, meşhur taryh şahsiýetlerimizi, milli mirasymyzy öwrenmäge döredip berýän müküçülükleri aýratyn bellerlik kılar. Türkmen edebiýatyna, şol sany dünýä edebiýatyna öňjöýlü goşan alimlere, ýazgy şahylarymyza döwlet derejesinde hormat syla goýulýar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, türkmen halkynyň müň ýyllyklaryň ýaňyna siňdiren taryhy, medeni ýadygarlykları, meşhur şahsiýetleriniň dörüjligi hemde edebi gymmatlyklary gaýtadan dünýä ýüzüne uly gyzyklanma döredýär. Bir ýerde seslenler häzirki döwürde ýaş nesilleri watançylyk, insanperwerlik ruhuny terbiýelemek, ýaşlarda şöhratly pederlerimiziň asylly ýörelgelerini, gadymy mirasy söýgü döretmekde döwlet derejesine ägirli ähmiýet berilýänini bu ýysan şulen belediler. Seslenler merdana halkymyzyň baý medeni ruh gymmatlyklarynyň, gadymy ýol ýörelgeleriniň, milli medeniýetiniň, sunugatynyň, ajap öwüşgünleriniň many mazmunyny ýylçyna wagt etmekde mundan meýläkem hal joşguny işlejekdiklerini inanardylar. Dörüjlük duşugyna gatnaşanlar halkymyzyň beýik şahsiýetlerini öwrenmekde giň müküçülükler döredip berýän milli liderimiz Gahryman Arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyzy alkyşlaryny aýtdylar. Türkmenistanyň şekillendirýän sunugatymyzy bütün dünýä saglyk güni münasibetli, halkyň saglygy döwletiň baýlygy atly serginiň açyş tabarasy boldy. Bu ýerde çykyş edenler garaşçylyk ýyllaryna ýurdumyzyň lukmançylyk alymyny ösdürmekde, ilatyň saglygyny goramakda uly üstünlikler gazanyldy we belen sepitleri ýetirildi diýip bellediler. Belenşäl saglyk döwlet maksatnamyzynyň hereket etýän ýyllarynyň içinde ýurdumyň saglygy goraş we derman tenagaty puwdagy görli bestirmezlik derejeleri etdi, özgördi. Yurdumuzda ilatyň saglyk ýagdaýy hassa gowlandyrly. Adam ömrüniň dowamlılıgy artdy. Saglyk goraş düýpli özgertmäge gönüktirilen döwlet kanunlary we katylaşdyrjy namalar işlenip düzüldi. İlatyň arasynda sagdyn durmuş söýlenmesini giňden ornaşdyrmak arkaly keselleriň öňüne almak hem de olary aradan aýyrmak işine oňy netijeleri gazanyldy.
Bizim uzak geleceği nazarlayan üstlerimizin ve maksatnamalarımızın hasıl bolmagy, raýatlarymyň sagdyrlygyna, sagdyn jemgyýete baglydyr. Yurtumyzda iň gymmatly baýlygy hasaplanýan adamlaryň jan saglygyny gorap saklamak, sagdyn nesilleri kemale getirmek, döwlet siýasatynyň baş uguruny öwrülen. Şeýle çıkışlarda belirlenýär. Döwlet başçylarynyň aýratyn üns bermegi netijesinde häzirki döwürde Türkmenistanda sport bilen meşgul bolýanlaryň, onuň muştaklarynyň sany barka artýar we jemgyýetimizde onuň ähmiýeti ýokarlanýar. Sportu östürmek we yurtumyzda sagdyn durmuş sönögesini berkerar etmek meselesi baş maksat edinýän döwletimiz yurtumyzda sportuň köpçülikliğin beden terbiýanyň östürilmegi babatda zerur şertleriň döredilmegine, köpçülikliğin sport bilen raýatlaryň aýratyna çağalaryň, yetkinjeklerin, ýaşlaryň işeň meşgullanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Sergägeler bu ýerde belli suratkeşleriň döreden eserlerine syn etdiler. Bu eserlerde suratkeşler güllüýän diýarymyzy, ajaýyp tebigatymyzy, şeýlede saglyk sport ulgamlaryna ýetiren üstünliklerimizi şekillendiripdirler. Sergide esasan sagdyn durmuşy, döwletimiziň adyny dünýä belli edýän türgelleriň kesibiniň bir pursatyny janlandyrýan halipa suratkeşleriň nakkaş we grafik eserleri ýerleşdirilipdir. Eserlerde görnüşlerde esasan sport bilen meşgullanmak arkaly adamlarda sagdyrlygyň we ruh berdiňiň döredilýänligi, fiziki işleňligiň artdyryp hereketiň gözelleşýänligi barada pikirler tomaşaçylaryň ünsüni çekýär. Döwletimiziň beýik geljegi halkymyzyň bagtyar we sagdyn durmuşy bilen berk baglanşyklydyr. Berkrar döwletimizde ýaýbanlardan giň gerimli ähli özgertmeleriň durmuşa geçirilýän toplumlaryň maksatnamalaryň esasy maksady halkymyzyň bagtyar we sagdyn durmuş üçin zerur bolan şertleri döretmäge gönükdirilendir. Raýatlaryň saglygyny, halkymyzyň awatarçylygyny goramak goýdypdy hemişe döwletimiziň üns merkezindedir. Sağlık döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini, yurtumyzda saglyk goraş ulgamyny düýpli döwraplaşdyrmaga, degişli döwrap düzümini döretmäge, ilata halkary ölçekleriň derejesinde ýokary hilli, lukmançylyk hyzmatlaryny ýetmäge gönükdirilen özgertmeleriň toplumy amala asyrly. Şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arka dagymyzyň we döwlet başçylarynyň jarlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, alyp barýan işleriniň rewasyklary wesilenmegini bu ýere ýygnanlar, ulu joşun bilen aýtdylar. Paýtagtymyzdaky 133-nji orta mektepde Aşgabat şäher Medeniýet Müdürliginiň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Molla Murtadyna kitapxana şahamçasynyň guramagyny, halkyň saglygy döwletiň baş baýlygy atly wagt nesihat çäresi geçirli. Bu ýerde söz söýlenler milli liderimiz Gahrman Arkadamyň peşkeş beren sport we saglyk barada kitaplaryndan ugur alyp, sagdyn durmuş ýörelgileri we saglygyň gyryp hasaplanýan arasyçylyk barada durup geçdiler. Şeýlede çykyşlarda bellenýär her ýylyň 7-nji aprelinde giňden bellenip geçilýän bütün dünýä saglyk gününe bagşlanyp geçirilýän çäreler biziň jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgesiniň işleň ornaşdyrylmagyny, beden terbiýanyň we sportyň wagt edilmegini we ösdürmegini, bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygynyň puwtalandyrylmagyna gönükdirilendir. Şunda bu çäreleri raýatlaryň köpçülikligiň gatnaşmagynyň üpçüni edilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Çünki döwletiň ileri tutulýan durmuş wezipeleriniň biri halkyň saglygy barada alada bolup durýar. Yurdumyzyň durly künçeklerini dünýä ülgülerine laýyk gelýän döwrüwa passahanalar, saglyk merkezleri, şipaxanalar gurulyp, olaryň kämil, ýokary hilli enjamlar, lukmançylyk awzalary bilen üpçün edilýär we bu urda işçejek ýokary bilimli kämil hünärmenler taýýarlanylýar diýip bellediler. Şeýlede çykyşlarda bellenýär milletiň saglygyny gorumak, döwletiň durmuş siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistanlılar beden terbiýe bilen meşgullanmagy giňden çekmäge, ruhtaýdan kämil, beden taýdan sagdyn nesli, şolsany ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagy gönükdirilen düýpli oňyň özgertmeler üstünlikli amala aşyrylýar. Turgullarymyz halkara sport ýarışlaryna garaşsyz hem beýtarap Türkmenistana münasip wekilçilik edýärler. Şeýlekim çykyşlarda ziýanly, yaramaz endiklerden daşly durmak we durmuşda duş edýän noksanlyklaryň öňüne almak bilen bagly çykyşlara da giň orun berildi. Aýratynam çykyş edenler ýaş nesillerimiziň arasynda bu barada giňişen wagt nesihat duşuklaryny geçirmek babatda bellediler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýolbaşçylygyna raýatlaryň bagtyar ýaşamagy, beden we ruhtaýdan sagdyn bolmak üçin döwrüwap ýaşaýyş durmuş şertleri döredilýär diýip çykyş edenler nagtydylar. Sport we sagdynlyk ýörelgeleriniň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uguruny öwrülmegi halkymyzyň ömrüniň goraglylygyny üpçün etmek ýaly asly başlangyçlar bilen utgaşýar. Häzirki galkynç döwrümizde beden terbiýe, sport we sagdyn durmuş ýörelgelerini östürmek babatda ýaş nesillere gollap bermek döwlet maksatnamasynyň özüni düzýär.
Belenşial yurdumuzun durly künjeklerine saglyk merkezleriniň, sport toplumlarynyň, spaxanalaryň, diň çalyş merkezleriniň, saglyk öýleriniň, sport mektepleriniň gurulyp bolanmagy berilmegi jemgyýetimizde saglyk durmuş öpüşün etmekde möhüm ähmiýeti eder. Saglyk döwlet maksatnamasy adamlaryň saglygyny berkitmekde, kesellerin öňüni almakda. Iň esasanam ýurtda insan ömrüniň dowamlylygyny uzaltmagy üçin etmekde esasy ýol ýörelgeleri kesitledi. Bu ýerde bolan çykyşlarda şolar dogrusyna man mazmuny beslenen gurun edilip, ýurdumyzda saglyk durmuş ýörelgesini gurbaşlanmagy üçin beýik özgertmeler durmuşa geçirýän milli liderimiz Gahrman Arkadağymyza hemde hormat prezidentimiz Arkadagal Gahrman Serdarymyza alkyş sözler aýdyldy. Qarasty, Baqy Betarap Türkmenistan Bedowat Atmiradyň mekany ýylyna volleybol boýunça Türkmenistanyň kubogy uğruna tamamlanan ýarış sportyň bu görnüşi ýurdumyzda meşhurlyga eýe bolanyny görkezdi. Volleybol boýunça ýurdumyzyň kubogy uğrunaky ýarışyň jemleýiji duşugy jan köýürleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ören gyzykly geçen ýarışda ýagşyly Kakayfadynaky Halkara Newtagaz Üniversitetiniň topor ýeňiji bolup kubogy ýeledi. Bu ýagdaýyň dowamly häsiýeti ýurdumyzyň her bir künjegini köpçülikleýin beden terbiýany gurşap almagyna aýratyn ähmiýetlidir. Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň Milli Voleybol Federasiýasynyň gurulmagyna geçirilen ýarış ussatlary ýüze çykardy. Häzirki günlerde geçirilýän ýarışlar türgönleriň tejribesini artdyrmagyna ýardym etýär. Ýurdumyzyň taliplerinden düzülen oglanlar we gyýylar ýygyny topary Özbegistanyň Samarkand şäherine aprel aýynyň 9-ndan 15-i aralygyna geçiriljek universiýada hem gatnaşar. Ihlas, erjellik, belen sepketleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň voleybolçularymyza mahsus bolmagy üstünligi üpçün eder. Assalamu alaykum hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary we mehmanlary. Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadağymyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagal Gahrman Serdarymyzyň başçylygyna ýurdumyzyň asudy, awadan ýollaryna ýollaw hadisalarynyň öňüni almak, türjüleriň hemde piýadalaryň, ýolagçylaryň ýol hereketiniň kadrlaryny berza etmegine berk gödөгçüligi amala aşyrmak, ulug dolandyrmak, ýollarda özüň alyp barmak medeniýetini ýokarlandyrmak, ýol hereketiniň kadrlaşdyrylanlygyny hasda kämilleşdirmek, ýoluň ýagdaýyny degişli derejede saklamak ýaly ilgiderli ünsberler. Şu aýdyň durmuşa geçirilen wezipelerden uğralyp Türkmenistan Serýi işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödөгçüligi gullugy, ýol hereketine gatnaşan türjüleriň hemde piýadalaryň borjunyň bolşy ýaly. Ulugda barýan ýolagçynyň hem öz borjunyň bardygyny ýatladýar. Hormatly raýatlar, Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadrlarynyň 5-nji böleginde bellenlen kadrlaryň talaplaryny her bir ýolagçy dol we dogry ýerine ýetirmäge borçludyr. Ýagny howpsuzlyk kemerleri bilen enzamlaşdyrylan ulugda ýolagçy barýarka olary dakynmaga, motosikletde barýarka mata tuwalgany ildirmäge, ýani o ýa-da ýol ýaka tarapdan we diňe ulugda ol saklanandan soň münmäge we düşmäge. Egerde münmek we düşmek, ýani o ýa-da ýol ýaka tarapdan mümkin bolmasa howpsuz boljak we beýleki hereket gatnaşçylara päsgelçilik döretmeýän şertde gatnaw ölew tarapdan hem münmek we düşmek mümkindir. Mundan başga da ýolagçylar şu hereketler etmek gadagandyr. Ulug hereketde bolan sürjüniň ünsüni onda olandyrmakdan sowmak, üstçyk nowly ýük awtomobiline barly arka dik durmak, nowanyň erňegine ýa-da erňekden ýokarda ýerleşýän ýüküň üstüne oturmak, ulug hereketde wagtyny onuň gapylaryny açmak gadagandyr. Mährwan ýolagçylar, ulug hereketde wagtyny ýa-da oňa minmek we ondan düşmek talaplaryny ýerine ýetireňizde ünsü bolun.
Bu sizin we beýleki herekete gatnaşyklaryň howpsuzlygydyr. Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy. Ýoluňyz ak bolsun, ey watandaşlar. Türkmenistanyň kimişelik bitaraply hukuk ýagdaýy hoşmeýilli, insanperwerlikli daşar siýasaty dünýä ýurtlary bilen parahatçylykly, dost sogonlukly gatnaşyklar ösdürmekde giň mümkinçilikler açýar. Sagdyn nurmuş ýaşaýyş şertini jemgyýete ornaşdyrmakda, türkmen halkynyň maddi we ruhy baýlygyny dünýä ýaýmakda, köpçülikleň sport ösdürmäge goşun goşmakda, ýurdumyzda netijeli işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň halkara nüňlerine laýyk gelýän, ýygyderli gurulýan inçeme beden terbiýe, saglyk binalary, zamanawa sport toplumlary, sagdyn jemgyýetçiliginiň girewi bolan paýtagtymyzyň olimpiýa şäherçesi, futbol, voleybol, basketbol, hokkey, velosiped ýaly sportyň meşhur urlary boýunça şertleň döredilmegi, şeýle hem halkara avtoral ýarşynyň geçirilmegi, türkmen türgenleriniň halkara ýarşlaryna gatnaşmagyna giň mümkinçilikleriň kemale getirilmegi we olan goňnurjy netijelere eýe bolmaklary watanymyzda sporta berilýän oňy ünlüsüň aýdyn suwtnamasydyr. Men Türkmen dünýäsi gazetynyň uly habarçysy Mejlis Karajaýew. Tagdynlygyň we bagtýarlygyň ýurdy bolan Türkmenistan ýurdumyz bugun kun dünýä derejesinde bir sarpalanýan, hormatlanýan döwletleriň meri bolup durýar. Elbetde
Munun özü bolsa Türkmenistan'a bir alınıp barlayan işlerin ähli adamzat jemgyýetine uly täsiriniň ýetýändigini görkezýär. Biziň ýurdumyz toy bayramlaryň mekany, bagtyarlygyň mekany. Muňa mysal hökmünde ene ýurdumyzda milli bayramlar döwlet derejesinde, halkara derejesinde, dünýä derejesindäki bayramlaryň, aýratyn günleriň bellenip geçilmegi hem muny aýdynlygy bilen görkezýär. Bütün dünyada 1950-nji ýyldan bäri bütün dünýä saglyk güni bellenip gelýär. Türkmenistan döwletimiz bolsa garaşsyzlygyna, döwlet öz başdaklygyna eýe bolan bäri, ýagny 1992-nji ýylyň 2-nji iýulundan bäri bu dünýä guramasyna, ýagny iri halkara gurama agza bolup, onuň asly maksatlaryny ýurdumyzda amala aşyryp, adamzat jemgyýetiniň saglygy ugrundaky tagallalary durmuşa geçirmekde beýik işler alyp barýar. Elbetde Türkmenistanyň özü bagtyarlygyň, abadanlygyň mekan diýilmeginiň özüni hem nirede adamzat bagtyar bolsa, haýsy döwlet abadan bolsa, şol ýerde güllep ösüşiň, umum adamzat arzuwynyň hasyl bolýanlygyny, güllep ösüşiň öňe gitýänligini döwürleriň tejribesi görkezýär. Elbette häzirki wagtda Türkmenistan yer ýüzüne alalaşdyrjy parahatçylyk merkez hökümine talanylyp, häzirki döwürde Türkmenistanyň alyp barýan içeri hemde daşary siýasatlarynyň özenini adamzat behbidi, dünýäniň abadançylygydyr. Ene bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň dünýä derejesinde 7-nji apreli toýlanyp bayramlayan günlerini şu biziň döwletimizde hem döwlet derejesinde dawaraly çäreler, bayramlar geçirilýär. Elbette Türkmenistan ýaz pasynyň hoştap howasyny aprel aýynyň başlamagy bilen, ýagny bir hepdeligi şol bütün dünýä saglyk güni bilen baglanşdyryp dawaralara, çärelere beslemegi. Şeýlede şol bir hepdäniň dowamyna bir halkymyzyň raýatlarynyň arasyna saglygy goraýyş ulgamynyň wekilleriniň wagt nesihat çärelerini geçirmegi. Şeýlede şol wagt nesihat çärelerini ýurdumyzda şu saglygy goraýyş ulgamyna alınıp barlayan işler bilen bagly maglumatlaryň halkymyza ýetirilmeginiň özü hem şol adamzat saglygyna gönükdirilýän asly maksatlaryň durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Adamzat maksatlarynyň amala aşýan mekanlygyny suwut edýär. Paýtagtymyzyň adyna hem üns bereninde aşk awat, ışk awat diýilmeginiň özü hem şol adamzadyň saglyga bolan, umumy söýge bolan arzuwynyň usala gowuşýanlygyny, adamzadyň baş maksadynyň amala aşýan ýerdigini görkezýär. Aşgabat şäherimizde bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilýän toý dawaralaryň döwresinde bir näçe binalaryň açylyp ulanmagy berilmegi, şol binalarda halkyň isleginiň amala aşmagynyň özü, saglygynyň berkidilmeginiň özü hem muny aýdynlyk bolan suwut edýär. Ine Aşgabat şäheri beýleki bir ulgamlar bilen sazlaşykda bir ösýän şäherleriň bir hökmüne tanalyp, paýtagtymyzda saglyk ulgam bilen bar hem bir näçe desgalaryň bardygyny belläsimiz gelýär. Elbette olar hastaxanalarmy, saglyk öýlerimi, şypaxanalarmy, ýa bolmasa da sport desgalarmy näçe sanasaň sana oturmaly. Sebäbi Aşgabat şäherimiz ýurdumyzyň ýüregi, paýtagty bolup, adamzat arzuwlarynyň amala aşýan merkezleriniň bir hökmüne hem tanalýanlygyny belläsimiz gelýär. Bütün dünýä saglyk güni münasibetli, bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy tarapyndan
her ýyl öz bolsa atlandyrylýar. Sol sygar esasynda hem tutuş ýylyň dowamyna ýyry halkara guramanyň alyp barýan işleri göz öňünde tutulýar. Elbetde häzirki wagtda ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasynyň hereket etmegi, seýlede saglyk ulgamynyň wekilleriniň gününiň bellenilmegi, seýlede Tomus aýlaryna, ýani Tomusyň başlanmagy bilen 3-nji iýunna bütün dünýä velosiped gününiň bellenmeginiň özü hem türkmen halkynyň saglyga gadyr-gymmat goýanlygyny dollygyna suwut edýär. Aşgabat şäherimizde alynyp barýan ähli işler hem şol insan saglygy, ýurt awadançylygy bilen baglanşykly utgoşuklar alynyp barýar. Muňa mysal hökmünde 21-nji martda döwlet başlanmadyň başlangıcı bilen hemde Gahrman arkadaşymyzyň görellilik nusgasy bilen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedewatly Atmuradyň mekany ýylynyň ýazgy bagy mewsimine badalyga berildi. Sol bagy mewsiminiň asyl maksady ne bolsa, sol ýurdumyzyň awadançylygy, ekolog awadançylygy, seýlede insan saglygynyň goraglygynyň duranlygyny aýtmak bolýar. Elbetde saglyk barada aýdanynda asyl türkmeniň milli häsiýetleriniň esasyny da ata-babalarymyzyň yörelgeleriniň esasyny da awadançylygyň, saglygyň duranlygyny bellemek bolýar. Muňa mysal hökmünde dünýä akıllary türkmen danasy bilen magtymly atamyzyň saglygyň gadryny bilgin, hassa bolmazdan owalýan sigarsetlerimi ýa-da jan saglygyň bolmaz hiç deňi taýy agsam ýatyp ertir şükrün qılýaksy diýen sigarsetlerleri türkmen halkynyň bir saglyga aýratyn ähmet berýänligini görkezýär. Ene bu wagtda häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidenti, gahrman, alim Lukman arkadaşymyzyň bir alyp barýan işleriniň dünýä nusgalyk görellidigini aýdatmaz gelýär. Ene gahrman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri atly köp ciltli ensiklopedik kitabynyň häzirki döwürde dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan gyzgyn okulýan kitapdygyny belläsimiz gelýär. Elbetde ol kitapda tebigatyň adamzada peşkeş beren melhemlik otlarynyň aýratynlyklarynyň açylyp görkezilýär. Seýlede olardan sol melhemlik otlarynyň ötýän ýerleri, olaryň taýýarlanyşy we ulanýyş hakyna giňişleýin beýan edilýär. Elbetde Gahrman arkadaşymyzyň döwlet galamyndan çykan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabyna görkezilýän melhemlik otlaryň aglawasynyň endemikdygyny, gözel hemde bereketli türkmen toprağımızda yetişýänligini belläsimiz gelýär. Saglyk bilen bagly ýurdumyzda amala asyrylýan ýene bir beýik işleriň biri golaýda döredilmeginiň 5 ýyllygy uly dawralar bilen döwlet derejesine bellenip geçilen Arkadaş şäherindäki Gurbanuly Berdimuhammed fadynyňky howannarlyga mätäs sagalara himayet bermek goýunça hayır sahabat gaznasynyň bir alyp barýan işleriniň özü hem döwletimiziň saglyk babatda ägir ul işleri durmuşa geçirýänligini görkezýär. Elbetde gaznanyň döredilen wagty döwrüň taryhy üçin, umumy taryhy üçin gysga bolsa da ýöne şol mendille şol wagtda asyrlary barabarlyk işleriň amala asyrlandygyny aýtmak bolýar. Ine muňa mysal hökmünde Arkadaş şäherindäki Awa Fadyna Halkara Atçylyk Akademiýasynyň hemde görogly begin adyny göterýän bir atçylyk sirkiniň ýanyna Atmurad toparynyň çağlar toparynyň döredilmegi ýa-da ilmi merkezleriniň açylmagy hem monedollygyna suwut edýär. Elbetde ata-babalarymyz hem şol çağlaryň insanyň saglygy hakyna edilýän aladalarda, tagallalarda öz milli häsiýetleri, milli gymmatlyklaryny hem peýdalandyrylar. Ine sol milli gymmatlyklar, häsiýetler häzirki döwürde döwrat derejede ösdürilýär, dowam etdirilýär. Muňa mysal hökmünde ýanky Atçylyk Akademiýasynyň howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek goýunça hayır sahabat gaznasy bilen bilelikde alyp barýan işini hem agzamak bolýar. Onna bejerge alýan çağalaryň
bir atın üstüne minirip sonun hareket dayanç nokatlarına bir sağlık tarapından täsir edisini ya bolmasa da at mırat sağalar merkezine tälim alyan sağaların häzirki wagtdan şol ata erketmek bilen birlikde özlerinin sağdynlygy ugruna hem bir näçe islerinin durmuşa geçirilýändigini görkezmek bolýar. Elbetde howanarlyga mätäç sağalara himayet bermek boýunça hayır sahabat gaznasy diňe bir ýurdumyzyň sağalarynyň sağlygyny dikeltmän eýsem sol hayır sahabat gaznasynyň teristleriniň hasabyna doganlyk dostluk döwletleriniň sağalaryna iýerilýän kömek teristeleri insanperwer ýükleriniň ugradylmagy ya bolmasa da gaznanyň hasabyna dostluk doganlygyň pugtalanmagynyň özgem muny dollygyny görkezýär. Ine olara misal hökmünde ýakynna ýagny mart aýynyň 10-syny goňşy döwletimiz Eýran Islam Respublikasyna şol hayır sahabat gaznasynyň seristeleriniň hasabyna şol döwletde ýüze çykan ýagdaýlar sebäpli şol ýurtda ýaşaýan çağalara saglyk maksatly seristeleriň ýükleriň ugradylmagynyň özgem şol bütün dünýä saglyk guramasynyň alyp barýan işleriniň baş maksadyna laýyk gelýändigini belläsimiz gelýär. Watanmyzyň ýüregi, halkymyzyň milli buýsonjy bolan ak mermerli paýtagtymyz gülläp ösüşiň, mihmanseýerligiň, dost soganlygyň, halkymyzyň bagtçyar hem awadan nurmuşynyň mekanyny urly. Gözelligiň şäherine, dillemiziň finasyny urlan Aşgabatyň nurany keşfini tiýinläňde, oňa älim jahanyň ähli gözellikleri jemlenenni göwnüň törýär. Ak şäherimiziň belentden belent binalary, ýaşaýyş jaýlary, medeni nurmuş maksatly desgalary paýtagtymyzyň keşfine ýaraşyk berýär. Aşgabatyň gün saýyn görke gelýän gözel keşfi ýurdumyzyň ykdysady derejesiniň hem ýokarlanýandygyndan habar berýär. Belent başly binalaryň gözel keşfi diňe bir biziň iýleşlemimiz däl, eýsem döwleti tiýarmynyň paýtagtyna gelip, onu tiýinleýän mehmanlaryň kalbyna da ýakymly duýgular döredýär. Ak şäherimiz Aşgabatyň ajaýyplyklary halkymyzyň arşa göterilýän ykbalynyň nişany bolup jahana dolýar. Türkmenistan häzirki wagtda dünýäniň iň iri halkara guramasy bolan Birleşen Milletler guramasy bilen bilelikde amala asyrýan tagallalary adamzadyň behbidine gönükdirilen. Şonuň üçin hem Birleşen Milletler guramasy Türkmenistany iň ýakyn hyzmatdaşlarynyň bir hökmüne ikrar etýär. Sebäbi Türkmenistanyň dostlugy, doganlygy, parahatçylygy, awadançylygy, saglygy berkitmekde, pugtalandyrmakda bir alyp barýan işleri diňe bir ýurdumyzyň däl, eýsem umumy adamzada täsirini ýetirýändigini görmek bolýar. Ine muňa mysal hökmünde Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksatlaryny ilerletmek boýunça meýilnamasyna görkezilen 17 ugruň bir ýurdumyzda işçiň hereket etýändigini aýtmak bolýar. Ine şol 17 maksatlaryň içinde görkezilen aslygy ýok etmek, arasy howa gurşugy, sagdynlyk we awadançylyk bilen magly, arasy agy suwlary bilen bagly hemde beýleki maksatnamalarynyň hem adamzadyň saglygyna, dünýäniň parahatçylygyna gönükýändigini aýdasymyz gelýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne berk bedenli, sagdyn ruhly, bagtçyar netli terbiýelemekde döwlet derejesinde uly işler üstünlikli durmuş ornaşdyrylýar. Sport gözelligiň, sagdynlygyň, bagtçyar ýaşaýyşyň, ruhy belentligiň ilatymyzyň günnelik durmuşyna hemra bolmak ugruna bimeçwer aladalar edilip ýaşaýyş jaýlarynyň ýanyna, orta mekdeplerde we çağalar waglaryna ýörüýte sport meýdançalary gurulyp ulanylmagy berilýär. Sport insan bedenini berkitmekde, oň zähmete bolan ukybyny ýokarlandyrmakda ilkinji terişdedir. Ol bedenimizdäki hereket enliklerini sürýär, ýüregiň gan aýlanyşyny gadalaşdyrýar, netijede bolsa işçilik ýokarlanýar.
Elbette häzirki wagtda tebiği sertlerimizin ajaýyp pursatlaryny, ýaz howasyny ýurdumyzda bütün dünýä saglyk güni münasibetli durly çäreler, dawaralar geçirilýär. Çar günjünde. Elbette şol çäreleriň, dawaralaryň özü hem şol insan saglygyny pugtalandyrmakda ýygy derli alyp barýan işlerdegini suwud edýär. Eýem asylly däwe öwrülşi ýaly bütün dünýä saglyk güni münasibetli şol gün velosipedli ýürüýüşleriň gurulmagy, ýaşlaryň hemde durly ýaşdaky adamlaryň arasynda durly sport çäreleriniň geçirilmeginiň özü hem muny dollygyna suwud edýär. Elbette Türkmenistan diňe bir bütün dünýä saglyk gününiň bellenýän gününe däl, eýsem ýurdun ähli mewsimine de insan saglygyny pugtalandyrmak bilen bagly tagallalary durmuşa geçirýär. Ine muňa mysal hökmünde biziň öz zähmet çekýän metbugatymyzda saglyk ulgamynyň wekilleriniň ilatymyza, raýatlarymyza berýän maslahatlarynyň ýygy çap edilip durulmagy, seýlede teleýaýlymlarda, radio ýaýlymlaryna saglyk bilen bagly ýygy derli gepleşikleriň goýberilmegi, seýlede ýurdumyzyň çar günjünde hereket edýän döwletimiziň insan saglygy üçin döredip beren hemde ýurdumyzyň çar günjünde hereket edýän spahanalarda ilatlarymyzyň saglygyny berkitmegi, şol ýerlerde din jalmagy ýa bolmasa-da ine ýurdumyzyň welaýatlaryna, paýtagtymyz Aşgabat şäherine hemde Arkadağ şäherine saglygy anyklaýyş merkezleriniň gurulup ulanmaga berilmegi, şol ýerlerde insan saglygyna ýygy derli gözegçiligiň edilip durulmagynyň özü hem muny dollygyna suwud edýär. Halkymyz bugün adalatyň we rewaçlygyň dawaralanýan ýurdunda mäkem jewitleşip, sagdyn jemgyýetçilik guruluşynyň aýdyň ýolundan bagçyar geljegi tarap öňe barýar. Hormatly prezidentimiziň çoňgur mazmunly maksatnamalaryndan göz baş alyp, gülle besýän Türkmenistanyň bitaraplyk mertebesi dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde täze bilentlikleri göterilsin. Garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistanyň şan şöhraty dowam bolsun. Elbette häzirki wagtda dünýäniň parahatçylygy, adamzadyň arzuwynyň amala asmagy ugrunda ähli işleriň fazlasykly alınıp barýanlygyny we uly buýsanç bilen aýdasym gelýär. Şonuň üçin häzirki wagtda Türkmenistan şeýle işleri amala asyrýanlygy sebäpli ýer ýüzünde sagdynlygyň we bagtyarlygyň mekanyny ilip ikrar edilýänligini aýdasymyz gelýär. Halkymyzyň esretli, sagdyn, bagtyar durmuşda ýaşama ugrunda ulut işleri durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidenti Lukman Alim Arkadağymyza, döwlet başçymyz Arkadağly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan işleri hemise rowaç bolsun, asyrlara ýaňsalsyn. Berkarar döwletde ýaşap seýle mümkinçilikleriň halkymyza meýser edýänligine saýat bolup tüýsüregimizden buýsanýar. Bütün dünýä saglyk güni bilen döwlet başçymyz Arkadağly gahrman serdarymyzy, milli liderimiz gahrman Arkadağymyzy, ähli halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Bizem şu pursatdan peýdalanyp, bize dörejilikde zähmet çekmäge, uly mümkinçilikleri döredip beren gahrman Arkadağymyzy, Arkadağly gahrman serdarymynyň köp sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly gahrman serdarymynyň jan sag bolsun, ömürdek bolsun. Alyp barýan işleri elmidamary waşlyklary beslensin.
Dünya belli tisiyal kampaniyası günlük durmuşda ulanılayan dürlü görünüşlü soğutucu enjamlan, televizorlan, egneşik yuğucu maşinlan, şeylede yukarı hilli hocalık texnikalan bir neçe görünüşlerini size hödürleýär. Siz bu haritleri yurdumuzun dukanlarından satın alıp bilersiniz. Tisiyal. Alym binasy. 2015-nji ýylyň 20-nji maýynda Bekraw köçetiniň ketişýän ýerinde dawaraly ýagdaýda açylan alym binasynyň umum beýikligi 36 metr bolup, oň ýokarlygyna uzalyp gidýän aýratyn binagarlyk usulyny ýerine ýetirilen sütunlary ýokarky umum binada ýerleşýär. Ýokarky böleginiň açylan güllüň keşfini ýatladýan görnüşde gurulmagy berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe türkmen alymynyň güllläp ösýänligini beýan edýär. Binan ýokarky böleginde günülgomynyň 9 planetasynyň görnüşi şekillendirilendir. Alym bu ýokarky tehnologiýalar uğru boýunça hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýurdumyz bu uğurda öňde barçy daşary ýurt alym merkezleri bilen gatnaşyklaryny işçiň putulandyrýar. Netijede watanymyzyň dünýä almanlaky şeýle hem tutuşlugyny halkara derejesinde awraýy aýdy derli ýokarlanýar.